Hemen salam. Online soru cevap gepleşigime hoş geldiniz. Bu gepleşikde ağdalar bilen, yani siz bilen Instagram'da online soru cevap alışar. Her gedek 5 tane mehmanımız olur ve bir mehmanımızdan ya blogger olur, yani blogger ya admin olur. Her gedek bir mehmanımız blogger ya admin olur. 5 tane soru verem ve her bilen sorunu 50 manat bayrağı var. Bu gepleşikte istenlik kişi koşup biler. Men YouTube kanalıma, yani Instagram kanalıma, YouTube ve Instagram kanalıma ağda olan olsa Instagram'da men online gepleşige, yani oyna soru cevabı koşup biler. Ve gepleşikte 5 tane soru olur. Teknoloji var adı, sınıf var adı, bizim vatanımız var adı, men var adı. Soru ve şuna men soru olur öyle. Yani koşulun, aktif olun. Tefir, like, unutma. Başlayalım. Birinci bilen bloggerlardan, adminlardan başladı diyenimin. Tüm başların admini Kemal. Bloggerim, adminim, şondan başlayar şu an Kemal'ım. Instagram'dan can edeli. Yine bir gezekte. Hemen salam, hemen hoş geldiniz. Online soru cevap, teze gepleşik. Instagram'da men patpişiklerin arasında online soru cevap edeyim. Her gedek 5 tane mehman alayan ve bir mehmanımız ya blogger ya da admin oluyor. Güçlü bir admin diyelim. Ve 5 tane soru oluyor. 5 sorunun her bilenine 50 manat bayrağı oluyor. 50 Her man. bir soruğa 50 manat bayrağı veren. Şeylere sorulara başlamadan olalım. Kemal kıskaça özün var da aytıp ber. Televizor şöyle oldu. Men merhaba mikrofonda dostlar. Men Kemal 1994 yıl Levap'tan Qarabekowuldan şu wagt Rossiyada okuyan student Tımbaşlar sahipanın admini. Kemal bizim yani bizim Türkmenlerimizin kökümüz nereden geliyor? Aha. Kimden geliyor? Kimlerden geliyor diyelim. Cevaplar var mı ya? Ruhnamada şu arada köp aydılık geçiliyor. Aha. Abi cevaplar var mı ya? Birinci eyyam, ikinci eyyam, üçüncü eyyam, dördüncü eyyam, beşinci eyyam dik geçeceğiz ruhlanamalı. Şu birinci eyyam nereden geliyor? Kimden geliyor? Men sorum isteyen mi? İşte yani o ABC yok. O ne yoktu? Onda Oğuz Han'dan geldi. Doğru. Devam ettik. Düdüdüdüm üstten koyan bak var mı ze? Saat Gosyan öldüm. Arkayım o Saat Gosyan. Bravo ikinci soru. Bizim çölümüzde en köp susuz yaşap bilen hayvan. Qaragumda. Ama. Geç kaplanın köp susu yaşayana bilen yönü bizde geç kaplana yok mu kanyanı? Düye olaymasa düye. Bildin. Anla. Ey uzay 100 mat var mı? Ova уже 100 manat. Aha. Так, Daha şey. ona gittik. Tsunami'nin en köp bolan devleti. Hayır devleti Tsunami. tsunami köp bolan. Tsunami'nin en köp bolan devleti. Tsunami ullo kontu pan olya değil mi güçlü? Ama şey, Tuğle. Nerede kan bolya ka? Hiç gelek предположение da yok mu ama? Var deniz, okean yakın. Şonkel diyelim. Denizleri yakın yerde. Avustralya mı ka? Avustralya'nın dört tarafım deniz ha. Ya Afrika mı ka? Yurt Men ya, aydan İbrahim yerimden Şeker başlı mi? hem yer deniz diysegen bola men aydan yerimden. Daşta örek okean. Bir yurt mu ya bir şehir mi? Yurt. Bilmedim Kiçik ya. bir yurt. Ya Ya da zaten dayı zaman yurt. biteceğim mi bilmedim. Yok giden o. Bah. Tsunami'nin köp bolan yeri. Ey men sonra var ha. Avustralya diye neyse ya. Avustralya'nın yanlış mı yanılsam da stövrem okyan ötken sonra var ha. Soyerdeki Yanlış. bolan olan. Yanlış mı? Yanlış. Japonya. Japonya mı? Böyle. Bir soru bilmedim onda. Aha. MMA bilen UFC'nin näme tapağı var? MMA bilen UFC'nin näme tapawdy var? İň birinji kelen ile zat MMA'da näme şow yok, UFC'de konkretny şow var. Yani ona nä dogrudur o? MMA'nın wroji men bilişime göre özünün apricilon näme kada kanuny var. UFC'de şol kada kanun edil MMA'da hyýaly berilmedik, ýazylmadyk. Näme ýüzüne hat ýüzüne geçmedik.
Şonda olaymasa tapawud. Kanun tapawudy bar diýen. Kanun tapawudy bar. Men Yanlış. UFC MMA. Tapawudy yok. MMA UFC de MMA ýerýär. Ma, näme tapawud, näme danda? Tapawut yok. UFC de MMA'nın bir görünüşü. Yani UFC organizasiya hökmünde gider. UFC One Champion yeni bir zat, olar organizasiya, olar ayrı bir zatda, MMA ayrı bir sport. UFC de şoň içine girýär. Alжыrattın, şta açılşyrmly. Tak, Kemal. Sana sorag. Men barada indi sorag. Menin birinji klipim haçan çıkardım? Birinji klipim. 2007-nji ýyl, 2008-nji ýyl, 2009-njy ýyl. 2007, 2008, 2009. Sen 2006, 2005'de de batın däme? Bolup bilen ýöne klipi. Toş ýadyma düşenok bilemok. Ýöne 2007'de başda ka goýan dälsin, 2009'da mazas giyjirek, 2008 2008'dir lan, ya 2009 mu? Sen bilmedim jogap, sen bermenden soram onu. Bar 2009 bolsun onda. 2007. Birinci klipim 2007-nji ýylda Aziz diýip dost oglanym bilen Elem gözelim diýen bir aýdymma çekipdik. Birinji klip orta oglan DJ diýip bir dost Men oglan da klip çıkartdy. kelläm daýlap otyn. Kewelek klip näsinji ýylda? 2010'nyň başy. Men şu 2009 aýdym. 2009'larda ýerim. Tak, bu soraw berme, jogap bermeli etmez indiklerden birine bu soraw var ha. Öyle. Şo 5 soraw berdim Kemal. İkisini bildim. mi? İkisini bildin ama. Üçüsinden bilmedin. Normal. Näli gepleşik, näli format gowy? Interesting. Bol sorawlar, gowy kelläň. So- Hadi bir nemetden pikirlendirýän sorawlar. Mana Niştak. Karıç gızıklı bolar nesip bolsa diýen. nesip. Go tarama pat beşikler ýany adalarny sorýar da bizer bilenim gepleşik edip bolarmy? Bizem gepleşige çağırıp bilersiň. Şunkyalken haýyş bolýan ýüzlenmeler, teklipler boldy. Kim islese sana ýazyp bilýär, men şoňa gatnaşjak diýip, ha? Men Instagram kanalyma, YouTube kanalyma agda bolanmasa arkaýyna oba. Elbetde oçur boýunça gidýär. Vallahi tuvalama üstünlük. Indi men çıkmaly başgalar goşmalymy? Hawa, şeyler Kemal. Vallahi sağ olun. Görüşýäris. Özüňe gol feret, habarlaşarsyň. Okey. Okey. Davay brat, sağ olun. Salam qalsın. Salam. Goma. Şertler aýdaýyn, şertler bilýärmi? Gördüm. Aha, всё, вообще gowy. 5 soru. Her bilen soraňa 250 manat. Adyň we arajyk gysgaça özüň barada aýdyp bersen. Adım Mamacan, geldim Radowa. Men Russiýada okuyan, Lvov vilayetinden. 99-njy ýyl. Tak, başlaýar sonda Mamacan. Sen her kimiň özüň soraglary bar, ona göre soraglar bereýin. Geldim Radowa. Birinji soragymyz. Dünýäde iň uly internet söwda platformalarynyň 3 tanyny sanap ber. Dünýäde iň uly internet platformalary. 3 tanyny sanap ber. Bilmeýän bolsaň geçýär. Ýok, indi kak platformalar nähil düşünmelindir. Söwda merkezleri, söwda platformalarda. Naprimер, men sana dünýädekiler aýtmaýyn diýin, türkde trend ýolu bar, orslarda näme bar? Yandex var, ýene bir zat. Ýöne dünýä boýunça iň ululary. Tak, men kommentariýalar ýapaýyn berden. Ýoksam kommentariýalarda satyp başladylar. Göne ýawatylar aňardan o. Gereklendirnem bäzi. Google birisi. Son. Tak, men böleýin sen berde sırana birinjiň ýalňyş boldy. Google ulu platforma, ýöne söwda platformasy däl. Söwda platformalardan kiçirek aýdyp geçeýin. Amazon, AliExpress, eBay şolar ýaly platformalara söwda platformalar, ýani bazar diýil, söwda bazarlar diýiller. Jum aýtjak boldum, ýalňyş bolar. Söwda platformalar. Tak, gitdik onda ikinji soragymyz. Birinji kosmosa uçan adam kim?
Galli. Birinci kosmosa uçan adam Yuri Gagarin. Oy. Yuri Gagarin mayl. Türkmen goşgularının birini aydıp ber. Türkmen başkalarından. Yattan etmemi. Hı. Yaldı. Aziz halkım yalka tanrıyım. Türkmen ilim aman olsun. Toprağına kıldım tazim. İyi. Türkmen ilim aman olsun. İyisi. Hazır. Orsça etsem bolan okul. Yok, ben Türkmençe goşku soradım. Böyle bunda geçer. Vaktlarımız şeyi var. Tak. Instagram ön açıldı mı? Ya da YouTube. Haysi platformu iyi açıldı. Ne verine YouTube. Toşun cevap. Naverinde toşun cevap verir. YouTube. YouTube. Bir yenising var YouTube doğru. Tak. Devam ettik. Inni son soru men vardı. Men boyum uzunluğu neçedir sen pikirinçe? 1.70, 1.75, 1.80. 1.75. 1.70 bilmedim. 5 sorudan birini bildin. Berekallah kutlayan yenising var ve gepleşikten son kavarlasan. Hükmat. Bolýan? So, özüňe gowy seret habarlaşarys. Hemme özüňizkilere türkmenlerimize salam aýt. Bale, sizem sağ olun. Sağ ol. Enes salam. Salam. Gomy. Как дела? Ой. Enes, gysgaça özüň barada aýdyp bersen. Men Enes özüm Lewaply 98-nji ýyl şu wagt Rossiýada Soçyda 3-nji kursda alyp. Katugoy, malacet, berekellah. Ve başlalı ondan soralımda uzun çekmel gönül. Tık girip gidelim. Komentarını yap başla. Komentaryan yapayın ekeceğim. Tak. Başlayat. Sorularımda. Enes. Microsoft kampanyasının kurucusu kim? Microsoft kampanyasının kurucusu kim? Ve yanında adamlar bağlasa kömek etmesinler. Bill Gates. Fetler gel otur ben eşit oturayım. Geçelim. Yeryüzünde yaşayan en ulu hayvan. Iň uly? Hayvan. Ýok. Tak, seret çesni olsun da berde yitirýän gadyn ýok bilen maksimum şekilde hakykatçyl bol, ýanyndakylar kömek etmeli däl. Bilen hem kimem indi gyrykly kömek edesi gelen no hakykatçyl bolmaly. En ulu hayvan. Bilem, geçe. Bilmedin mi? Pil. Yeryüzünde en ulu hayvan pil. Üçüncü sorumda gelir. 1 milyonda neç sanı nol var? 1 milyonda 6. Tüyleme. Birinci cevabım. Tak. Devam ettik. Tak. Orta Asya'nın döwletlerinin soňunda, atlarynyň soňunda olandylan stan sözü näme anlatýar? Türkmenistan, Özbegistan, Kazakystan, Kyrgyzstan. Stan diýen söz näme anlatýar? Bilem. Logичny pikir etsen ansat sorak. Ýana logika gerek. Garaşsyzlyk üçinmi? Yok. Garaşsyz. Yok. Stan diyen söz berdim şu an biz 400'den köp adam görüp dur bilmeyenler için yine cevap berkeçin. Mesken diýmek. Stan diyen söz mesken Türkmeniň yeri, özüň yeri, Kazagyň yeri, meskeni diýmek. Şo
territoriya, yani çek, granitsa, şo mefhen, yani stan demek, şo manini berýär. Tak. Inni sorag men barada gidýär. Men türkmen rapçılarından Abdy Dayny köp dinleýänmi ýa-da Saýk dälini? Sayk. Ýok, Abdy Dayny köp dinleýän. 5 soragymyzdan Enes birini bildin ve efirden soň habarlasam bayramy hökman suratda gowşuran. Bolýar, sag ol. Interesli boldy, gyzykly boldy. Sen üçin hem gyzykly bolandyr diýip umyt edýän. Nesip bolsa ýene de goşularsyň diýip umyt edýän. Özüňe gowy seret hemme türkmenlerimize hemmesine salam aýt. Bolýar, sag ol. Sag ol. Salam. Salam. Gowmy? Gowy. Şükür ýaşy ýaman däl. Sen köp garaşdyrdyň diýip. Nega? Gyzgaça özüň barada aýdyp bersen. Adım Selvi, özüm Marly, aslym Saranskda okuyan Rossiýada. Aha. Всё. Так, очень хорошо. Orça arasında orça sıptıryan olsa, orça sıptıryan, men sıptıryan olsam, o gaty görmän. Men tak goňşulam da atlam orsdy men orslaň arasında köp bolan üçin orça sıptyryp bilýän. Ve nega Selvi ona başlaýar. Sen soralaňa başlamadan odal kommentariýalary rad edeýin, ýapaýyn paka. Dünyada en popüler aydın stili haýsy stil? Rap mıka? Mıka del, toşun jogap bermeli. Rap. Dogry, birinji soraga dogry bilin. Ýolbarslar, hayvanlar arada. Ýolbarslar haýsy materiklarda ýaşaýarlar? Afrika. Doğru. Bunlarda Amerika, Afrika. Dolu jogap boldumy? Hawa. Eğer hayvanat bağlarını alman ýalany zatda, tebigatda ýaşaýanlaryny alsak, Afrika doğru. İkinci jogap Aziya, Indiýada ýaşaýarlar. Sri Lanka bilen Indiýanyň zadynda bolmaly, ýalňyşmasam, çäklerinde. Doğru hata ettin mi yanlış hata ettin? Doğru. Aziya bilen Indiýa ýok, ýalňyş doğru, ýalňyş. Çünkü doğru şekilde doğru jogap bermedi. Gittik ikinci soragyna. Üçüncü soraga. Bir ýylda näçe gün var? 360 yaş. Doğru. Daşoğuz vilayetimiz Türkmenistanyň niresinde yerleşýär? Demirgazykda. Doğru. Doğru. Men, sen pikiriňçe men halk aýdym dinleýänmi? Hawa, naверное. Halk aýdym mysal şeýle düşün, prosto däldi, ýönekey däldi, adaty bir däldi. Keyip edip halk aýdym dinleýänmi? Ýok, keyip edip dinleýän. Jogap, dinlämek. Keyip edip halk aýdym dinleýän. Bilmeýän berdi, men Instagramdan atdan tanıyanlarım köp şeyle pikir edýändir. Bu olan halk aýdym dinleýän okdur. Keyip edip halk aýdym dinleýän ben. Tak. 5-nji soragy berdik. Nega? Gaty gowy, interesli boldy, garaşdyrdyň. 3 soraga dogry jogap berdim. Gepleşikden soň habarlaşam hökman suratda ve Bolýar. rad eder. Kak näme diýen? Habarlaşyp bayram gowşuran hökman suratda. Hemme türkmenlerimize salam aýt, özüňe goýja seret ve ýene şular ýalatlarda görüşýänçe hoş. Sag ol. Sag ol. Dawa tak. Take it easy. Salam alaikum. Wa alaikum betbelli. Bayram näle? Go'cu demo. Näle? Go'jamy? Aynen. Sam как жизнь? Gowy. Как здоровье? Yaman däl. Daway, gyzgaça özüň barada aýdyp beräň. Tak, berdi gyzgaça men taňam sen barada bir aýdyp geçen. Betbelli meniň ýanymda ýok aýdymyň awtory. Betbelliň aýdymy şo. Men aýtdym täzeden
ve betbeli Medyatıman oğlundan bir diýsegem bolýar. Medyatımanın ses bölüğüne bütünleyin cevap veren oğlundan biri. Давай, нирден сен, näme sen, кыскачык про себя, коротко автобиографию расскажи. Так, город Туркменабад. Алло. Все, больше ничего не надо говорить. Да? Байрам. На самом деле, артист, музыкант. Вот, сочиняю песни, пишу треки, авторские, аранжировки, текст, неважно, все подряд. Все. Имеется в виду, eğer Aydın zat yüz düzecek olsanız. Если есть желающие, да, можете Байрам написать известный. в директ, разберемся, подберем музычку. Все, начинаем. Давай форолomda başlayalım. İnşallah ılgayan hayvan hayfi. Ух ты. Гепард, наверное. Что? Гепард, наверное. Doğru. Devam ettik. Е. Bir saatte neçe sekund var? А что будет за правильные ответы? Her soruna 50 manat yemişsin. Это сколько будет в долларах? Я не знаю. Bir saatte neçe sekund var? 60 minutta neçe sekund var? Bir saatda neçe sekund var? Alo. Так, bir saatda 60 minut var, her minutta ham 60 sekund var. Doğru mu? Doğru. Ya ne doğru mu? Ben sana neçe var dedim, sen ben berde o. Bana sonra verip zaput edecek olma mı? Так, сейчас Ты что там, калькулятор считаешь, что ли? Не, у меня музыка. Вот, elin şunkel görkö mü, iki elin şeyt görkö? Вот так, давай, indi cevap. Да, новый трек пишу. Зайдым yazan ne Всё, yok, yalan Релизы yani, болят. gitmişken. Вот. Релизы болят. Aha. Indi hepte может. Yüklerin tez caydım. Türkmençe. Cevap, время идет, время деньги. Так, сколько секунд? Bir saatte var. Короче, bilmedim geçer. 3600. Не принимается, гей cevap verdim. Правильно mı? Правильно, но не принимается. Самое главное, что правильно. Процессор, компьютер, telefon tapal yok. Prosessorda 7 nanometr prosessor qo'ymi, 14 nanometrli prosessor qo'ymi. Ох, это я... Что это значит нанометр? Телефон, да. Я даже не знаю, что такое нанометр. Гигабайты знаю. Ядро знаю, нанометр я что-то даже не знаю. Ответ. А? Ответ. Давай, наверное, первое. 7 nanometr. Наверное, да. Не, первое пускай будет. 7 nanometr, doğru. И я Так, по-русски. слушай. Inferb dinle. Ceyhun bilen Bahri Hazar arası çöl üstünde ösür yeli Türkmen. Gül gunça, kara gözüm karası, kara dağdan iner fiili Türkmen. Kimin koşuşu? Зелили пускай будет. Mahtum Gulu, yanlış. Я сперва хотел Махтумгулы сказать. Da, неправильно. Men kevelek aydımı neçinci yılda çıkardım? Еще раз. Men kevelek aydımımı neçinci yılda çıkardım? Хайсайды мыңа? Kevelek. Кевелек. О, давай я сейчас вспомню. Я был, так, 9 класста аттым мен. 9 класс болса, 2010 mu? Menden sonra mı cevap ver? 2010 пускай будет. 2009. Точно cevap ver. 2009 мля 2010 арасы где-то. Сейчас я тебе точно скажу. Так. 2009, да, пускай будет 2009. Son cevabım. Да, пускай будет так. Все, doğru 2009. Еее. Neçe soru bildin? Şeylik bilen sen 3 soru bildin da? Я все угадал, ты чё? 3 soru bildin, 5 sorudan 3 soru bildin. Махтумгулы не узнал, Махтум. Все, bayram havarlaşır, özüne qoğu seyret. Nesip bolsa Atsız kanalda, YouTube'da Atsız kanalda efir dolu şekilde çıkıyor. Okey? Tamam, от души. Давай, Давай, сağ sağ ol. olun. Görüşünüz yalıq. 5 del 6 mehman aldık. Belki 5 edip bilerim, bilmedim en tak belli bir zat del. Ve özüňde goýjy seyret diýmedim de odal. Men tekstde bir zatlar ýazdym. Siz aýtjak zatlar, şu zatlar okaýyn. Dostlar, men gepleşime mehman bolmak üçin
Instagram'da JT Nur Mediatıma agda bolýanyz. YouTube'da Mediatymı kanalyny we Atsız kanaly agda bolýanyz. Şeýlelik bilen men gepleşigime mihman bolup bilersiňiz. Ve gepleşigiň şertlerini atlaryny gepleşip görüp habarda bolup biler. Özüňize gowjak serdin, kesel bolmaň we like, tesir, olatla ýanyna çykan kanalda agda bolýar. Sag olun.